Türkmenistanyň müftisi şu ýyl adamlaryň bermeli orada pitreleriniň meçheri barada karar çykardy. Ol karara laýyklykda bu ýyl berilmeli pitreniň meçheri geçen ýylyň orada aýyna kagaranyny 2 hisse köpeldirdi diýip ýurt içindäki Çeşme Adatlyk radiosyna habar berdi. Bu maglumat ýurtda dollaryň Garabagdardaky narhynyň 22 manada çykan wagtynyň ýa-ýanyna gabat geldi. Şol wagtda Amerikan walyutasynyň resmi kursu 3,5 manat bolmagyna galýar. Bazarlardaky haritlaryň bahalary bolsa ýygyderli gymmatlaýar. Adatlygyň Çeşmesiniň sözlerine görä geçen ýyl Türkmenistanyň her adam 2 manat meçhörüne pitre bermeli bolan bolsa, bu ýyl adam başyna berilmeli pitreniň meçhöri 5 manat meçhörüne kesgitlenipdir. Beýle meçhörde pitre bermekdiňe baý adamlara paryz. Köp adamda munyň ýaly puly ýok diýip ýerli çeşme aýdýar. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň adamlar pitre zekady öz ýaşaýan ýerleriniň amamyna berýärler. Egerde tygyşytlan puluň meçhöri 10 000 manat bolsa, şol puluň 40dan ýer zekat berilýärdi. Bu ýyl şeýle meçhördäki puluň 30dan bir bölegini zekat bermeli etdiler. Öýüne 40 gram altyny, 8 gram kümüşi bolan adamlar hem zekat bermeli diýip ýerli çeşme habar berdi. Şeýle dol olarlar Türkmenistanlylaryň orada pitresini we zekady mätäç, ýetim ýetir, kemmagal adamlara, ýakynlarynaky kömegi mätäç garyndaşlaryna, owadoşlaryna berenliklerini. Bu meselede olara hiç kimin görkezme bermäňdigini, köp kişiniň bu işi özünden ölüp edenligini ýatlatdy. Adamlarda din düşünjäniň derejesi gitdigiçe peselýär. Din kitaplar, hadisler köp adamy el ýeterliler. Olar satmak gadagan, adamlar dini inanmakdan gorkýarlar diýip Çeşme gurrun berdi. Adatlyk radiosy bu mesele bilen gyzyklanyp Türkmenistan bilen dugulleşir ýurt Owganstanyny orada pitresiniň berilişi bilen gyzyklandy. Kawulla Kabarçym we Saýmerdan Ulmuradynyň tejribeli dinarlar bilen töhbetdeşlikden soň beren maglumatyna görä, bu ýurtda orada pitresi adam başyna 2 kilogram buğday meçhörüne ýa-da Amerikan dollarynyň 70 senti meçhörüne kesgitlenýär. Ýönül orada pitresini ýokturlaryň bermeýändigini, diňe barly adamlaryň berýändigini hem sözüne goşdy. Yoksul adam roza pitre buyuruyor kende barlı adam vermeli eken pulu zekada yesen adam bolsa roza pitre vermeli diýip dinarlarymyz burun berdi. Owganstanly dinarlaryň tasdiklamagyna görä $40,000 pulu bolan adam $1,000 meçhörüne zekat bermeli. Ýönül bu puly hakykatdan hem garyp mätäç adamlara bermeli. Dogry, ýakynly mätäç adam bolmasa pitre zekady mescidiň imamyna bermek hem bolar. Emma bu puly imama bermeli diýen düzgün dinine ýok diýip Saýmerdan Ulmurady bilen söhbetdeş bolan ahyny aýtdy. Bundan başga habarçymyz bilen söhbetdeş bolan dinler orada pitresiniň we zekadyň, başga sadakalaryň odaly bilen öz ýakynlaryňdaky mätäje berilmeligini, eger ýakynyňda mätäç adamlar bolmasa, biýgäni ýöne hakykatdan hem mätäç adamlara kömek edilmeligini aýratyn nygtady. Adatlygy orada pitresiniň täze meçhör baradaky maglumaty ýetiren Çeşme soňky döwürde Türkmenistanyny orada tutýanlaryň sanynyň ören adalygyny, müňeýli owalarda agyz bekleýänleriň sanynyň 30-40 adamdan geçmeýändigini hem habar berdi. Emma Adatlyk radiosu bu maglumaty başga çeşmeler arkaly tasdikladyp bilmedi.